Aşgabat şäheriniň çägi. Bir ay mundan öň Mar vilayatyny köpçülikleýin ýaýran ak möjekler häzirki wagtda ýurdun ahal, Lewap, Balkan vilayatlarynda şeýle de Aşgabat şäherinde görülüp başlandygyny yerli ýaşaýjylar habar berýärler. Görün adam näme zatlar, näme dilýär bu zatlar, o terediň o näme çäri görüp bolýar. Mar vilayatyna deýişli arastatçylyk we daşky gurşaw goramak gullugy vilayat umumynda ýaýran ak möjeklere garşy göreş alyp barmandygy sebäpli yerli ýaşaýjylar bu möjeklere garşy özleri göreş alyp barmaly boldular. Bu möjekler esasan garaňkylykda ışıklaryň ýagtysyna gelýändikleri üçin owa yerleriniň ýaşaýjylarynyň köp bölegi daşarlarda ot ýakyp möjeklere garşy göreş alyp bardylar. Ot ýakýan, bar gelýär. Göreňiz. Dene. Çyra ýerleşýär. Şäher içiniň we şäher ary owa ýaşaýjylarynyň bolsa, möjeklere garşy hemiki derman serişdeleri özleri satyn alyp göreşendiklerini habar berdiler. Arastatçylyk we daşky gurşaw goramak gullugy bu möjeklere garşy hemiki serişdeleri diňeje şäher merkezlerinde we köpçüligiň üýşen ýerlerinde ulandylar. Ýöne gynansak-da, olaryň möjeklere garşy ulanan hemiki serişdeleri hiç ýeli öz täsirini bildirip bilmedi diýen yerli ýaşaýjylar bu gullugyň işgärleri möjeklere garşy ulanylmaly hemiki derman serişdelerini halkyň bähbidine ulanman yerli ýaşaýjylara para garşylygynda satyp gazanan pullary bilen öz kiselerini galňatdylar. Şeýlelikde bu gullugyň halk üçin däl de diňeje öz şahsa bähbitleri üçin işleýändiklerini subut etdiler. Bize gelýän habarlardan çen tutsak, häzirki wagtda bu möjekler esasan ahal, Lewap, Balkan vilayatlarynda, şeýle hem Aşgabat şäherinde köpçülikleýin görülüp başlanandygy habar berilýär. Ýöne gynansak-da Mar vilayatynda bolşýaly, bu vilayatlaryň hem deýişli arastatçylyk we daşky gurşaw goramak gullugy möjeklere garşy göreş alyp barmaýandyklary aýdylýar. Esasy göreş häzirki wagtda Aşgabat şäherinde amala aşyrylýar. Munyň sebäbi bolsa, jinaýatkar hökümetiň diňe Aşgabat şäherine üns berýändigi bilen baglanşykly. Türkmenistanyň bir näçe vilayatlaryna ýaýran ak möjekleri yerli ýaşaýjylar telefon kamerasyna ýazdyryp, sosial ulgamlarynda paýlaşandyklary sebäpli jinaýatkar hökümetiň Milli Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri hem de hukuk goraýjy ady bilen tanalýan işgärler tarapynda bu adamlara garşy gorku we batyş alyp barýandyklaryny video paýlaşan watandaşlar habar berdiler. Jinaýatkar hökümet vilayatlarda köpçülikleýin ýaýran ak möjekler barada özleriniň resmi habar kanallarynda we gazet jurnallaryna halk habardar etmän, gaýtam onuň tersine bu möjekleri telefon kamerasyna ýazga alyp köpçülikleýin paýlaşan watandaşlara garşy gorku we batyş çärelerini geçirýärler. Bu bolsa olaryň watandaşlaryň hak hukuklaryny ellerinden alýandyklarynyň subutnamasy. Möjekler mara seret, maryň möjegi. Kiçik möjekler seret, yer bilen dolu, ýagyp durşuwa, tiýçil mümkin ýagýan möjek.